Türkmenistanyň lukmançylyk edaralaryna onlarça işgär her gün ketel bolýar. Azatlyk radiosynyň ýurtdaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä ketelleýänler gyzdyrma, üskülewik we dem gysma ýaly alamatlary başdan geçirýärler. Testler köpüsinde COVID-19-yň bardygyny görkezýär. Ýurdun ýol başçylary COVID-19 hadisalarynyň hasaby alınmanlygyna aýdýarka, bu koronawirussuz ýurtda toý dawaralary hem ýatyrylýar. Bir ýere ýygnanýan adamlaryň sanyny gözegçilik edilýär. Hereket çäklendirilýär. Ilat hemme ýere maskaly çykmaly bolýar. Habarçylarymyzyň 10 dekabrda aýtmagyna görä Türkmenabadyň diňe bir saglyk edarasynda adından 30 işgärde COVID-19 anyklanypdyr. Köpöwrli klinikanyň näzak işgärleriniň arasynda Lukmanlar, Şepagat oýalary we hojalyk bölüminiň bir işgäri bar. Näzaklar Köpöwrli hastahananyň özünde we şäheriň ýokynç keteller hastahanasynda bejergalýarlar. Şeýle bu regionda köp adamlyk dawaralary geçirmek berk çäklendirildi. Hususan da Libap vilayetinde öýde geçirilýän üýşmelöňleri çağırlayanların sany 20 adamdan geçmeli däl. Ýaz ýerlerinde nahar bişirmek üçin 3-den gowrak gazany ulanmak gadagyn edilýär. Düzgüne görä bir otaga diňe 10 adama bir wagtyň içinde girmäge ruhsat berilýär. Yerli ýaşullardan biri gelýänleriň sanyny gözegçilik edýär. Talaby bozanlara 2000 manat möçberinde jerime gözeňinde tutulýar. Bu arada Azatlyň vilayetdäki habarçylary gurrun berýärler. Olaryň sözlerine görä sebetde häkimetler tarapyndan gurnalýan dawaralar we köpçülikliň çäreler hem ýatyrylypdyr. Bu aralykda Türkmenistanyň harby bölümleri eskerleri COVID-19 testinden geçirýär. Azatlyň çeşmelerine görä gulluga alynanlar enatalarynyň hasabyna sine edilýär. Harby gulluga çağırlanlaryň enatalary çağırlaryň testleri üçin 300 manat iýermeli bolýarlar. Mundan başga da eskerleriň enatalary çağırlaryny maska we rezin ellikleri bilen öz hasabyna öpçün etmeli. Enatalary 50 maska herisi üçin 4 manatdan we birgede kullanylýan ellikleriň 100 jübüt üçin hersine 2,5 manatdan tölemeli edildi. Şeýle hem her bir eskerde 20 jübüt jorap we 2 metrlik ak mata bolmaly. Bu hem enatalaryň hasabyna. Eskerlige täze alynan ýigitler harby bölümlerine demir ýol hem uçar arkaly edilýär. Marda keteliň ýaýramagy dowam edýär. Koronawirusyň alamatlary ýüze çykanda köp adam hastahanalara gitmezligi synançýar we öýlerinde bejergi almagy makul bilýär. Şeýlelikde köpler hastahanalara agyr ýagdaýda düşýärler we olaryň arasynda ölýänler hem bolýar. Bu arada habar berýän habarçylarymyzyň sözlerine görä yerli hastahanalarda adam köp we şu sebäpden ençime adam hastahana kabul edilmeýär. Ýurdun häkimetleriniň koronawirusyň bardygyny resmi taýdan inkar etmegine garamazdan ýurtda karantin zoloklary barha giňelýär. Köp maşgala öý karantinlerine mejbur salynýar. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä şoňlar marynyň ýokynç keseller hastahanasynda wirusa garşy dermanlar muhtpaýlanýar. Gripferon, arbidol, aniferon ýaly dermanlar garrylar, maýyplar üçin niýetlenýär we çäkli mukdarda öpçün edilýär. Hemmeler üçin ýeterli däl. Şol bir wagtda şol dermanlary pul berip satyn alyp bolýar. Gararsyz medeniýet çeşmeleriniň Türkmenistanda koronawirus keseliniň ençeme aýbary ýaýranlygy şol sanda saglyk işgärleriniň arasynda ölenleriň sanynyň köpülenligi baradaky habarlaryň fonunda Türkmenistanyň ýol başçylary saglyk işgärleriniň goşmaça ýeňillikleri bermek kararyny eglan edipdi. Emma Türkmen hökümetiniň keselin ýaýramagyna garşy göreşýän saglyk işgärlerine sentýabr aýynda wada beren ýeňillikleri henidem tölemedi.